menen bir öz garaýşymy düşündireyim. Birleşmek diýilen ol bir ýola çykýan adamyň birinciden hiç saçan ol ýeňsesinden biri bir ikili eder diýip pikir etmeler. Bular bir birleşeliň diýen adamlar bulun iýlik gan içinde, bulun çykyşlaryny ýatlan. Bular wara ýende o şu neme on planaga diýen bolýar muhakan tuşka. O da wara ahal durşu bilen şehit ölürmü neti var. Oňarak gurunlar näme ýadyňyzdan çykdymy? Ha? Egir taýak hiç saçan düzelmez. Bularyň hemmesi hökümeti işläp beren adam men arada aýtdymy? Şular gara sanuwdy duýýar. Ondan bular nähili birleşik bolýarlar? Inni ulanylýan bir sanak siyasi ýarag var. On bire tiri parazlyk, birem inni ageizm diýilýär. Ýaşyna görä şol diskriminasiýa etmek. O şol ýaş bolsa aýyntekden otur. Ene bir samsyklар ol, şwetseli, çumo, ýypny, çavuş. Ha? Ay bular gögöli adamlar burada siz olun animeni düşämen diýen bolýar. Olar gögölimi? Sen näme? Sen hakynyň huşuň ýernemi? Sen siňdirene öz ömrüňi hökümede şol daşar ýurtda özgö pikirli köpçüligiň içine ikilik edip şol çawuşlap sen şoňa siňdirdin. Inni bire gögöle diýen bolýar. Beýlekiler ammara bir ýaş olanlar çykyş etýärler. Bular gerek geldi, bular aýrym ýatdan çykaryn, bular aýrym, bular gerek gelýän bolýar. Ene şoňa ageizm diýilýär. Inni muny bu meseleni düşün, şortol her kim mara galtamanyň ýoly biram bolsa netibesi aýry diýilýär şu. Entek ýol görkezler bu zatlary.